Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň hatyrynyň aradaky bugünkü sany başlaýar. Mehriman doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginde bugün hatyrynyň 12-nji ýanwarda döwlet derejesinde bellenilmeginiň ýatyrylmagy barada 1990-njy ýylyň 14-nji ýanwaryna Türkmenistanyna geçirilen ilkinji hatyrynyň şaýatlary hem öňde barjylary Nurberdi Nurmammet we Ak Muhammed Weltapar daglary bilen geçirilen söhbetdeşligi şeýle de Azatlyk Radiosynyň bu temada halk köpçüliginiň pikirlerini öwrenmeklik üçin azathabar.org internet sahypasyna we Azatlyk Radiosy adly Facebook sosial ulgam sahypasyna açan hatyryny kim näme pikirde diýen forumuna dinleyijilerimizin galyran tesbirlerinden käbirlerini dikkatiňize ýetirýäris. Söhbetdeşlige geçmeden ol sizi tesbirler bilen tanış edýäris. Mawtumuly diýen dinleýiji gaty ýalňyş karar berilipdir. Bir milleti janly tutýan, özüniň erwet günlerini ýatlanylýan günlerdir. Ýogsam ýaş nesil öz watanynyň gadyryny bilmez diýip tesir alypdyr. Ýolbars Tokoýdan diýen dinleýiji watan üçin janyny goýan ata-babalarymyzy ýatlaman, ruhlaryna aýat töwür etmän geçmek barıp yatan binamyslyk, gadyr bilmezlikdir diýip tesir alypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň hatyrynyň aradaky halk köpçüliginiň pikirlerini öwrenmeklik üçin azathabar.org internet sahypasyna we Azatlyk Radiosy adly Facebook sosial ulgam sahypasyna açylan hatyryny kim näme pikirde diýen forma dinleyijilerimizin galyran tesirlerinden käbir bilen sizi tanış etdik. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkmenistandan Nurberdi Nurmammet we Ak Muhammed Weltapar. Hoş geldiňiz mehmanlar gepleşigimize. Sağ olun, hoş gördük. Nurberdi aga, hatyra gününi döwlet derejesinde 12-nji ýanwarda bellemeklik ýatyrly diýilýär. Şu arada Dünya Türkmenlerine maglumat beräýsiňiz. Türkmenistan prezidenti Berlim Komerov 6-njy oktýabrda ýagny ýaz gününe söýlen sözünde bundan beýlek ýaz günü bilen hatyry günüň bilelikde 6-njy oktýabrda bellenjegini aýtdy. Ak Muhammed Weltapar aga, onha ýaňy Nurberdi aga hatyry gününi 12-nji ýanwarda döwlet derejesinde bellemekliň ýatyrlandygyny we mundan meýlek 6-njy oktýabrdaky ýatlama goşuljakdygyny aýtdy. Siz bu ýagdaýa nähil baha berýäňiz? Meniň pikirimçe 12-nji ýanwarda geçirilen hatyry günüň ýatyrylmagy ören näde urda. Watançylyk söwüşini wepat bolanyň hatyrasy bilen 1948-nji ýyllaky ýertitremede TV betwaçylykda wepat bolanyň hatyry gününi ikisini goşsaň, onu bir o diýen loka gawat gelen ok. Bu bir hatyry günü. Her halkda da şeýle hatyry günü bar. Onuň şeýle günüň bolmagy hökmany itibarny hem düşünýän, egerde geçmişde Türkmen topragyny gorap wepat bolan oğul gyýylamynyň ýadygärligi tutulmasa, şolun hatyrasy tutulmasa, onu geljekde ýene de Türkmenistanyň üstüne düşman çolup gelse, kim gorajak dowluk topragy? Watany kim gorajak? Ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelep ýetişdirmek üçin hökman şol geçmişde watany goran adamlaryň hatyrasyny belin tutmaly. Diňe şeýle ýagdaýda geljekde de biz öz nesillerimizi watançy diýip ýetişdirip bileris. 12-nji ýanwar gününiň bellenmegi bütün türkmenleri birleşdirmek üçin ören gowda, ören bir şeýle möhüm sene. Sebebi şol 1881-nji ýylda Göktepe galasy goralanyna şoňa ähli beýleki vilayetlerden hem batyr ýigitler gatnaşypdyr. Ine eger bir ýagşy iş ediljek bolsa, hökman şol Göktepe galasynyň merdana gahrmançylykly goralşy hakyna hem de oňa külli türkmeniň gatnaşyşy hakyna dogry maglumat bermeli. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz.
gepleşigimiziň myhmanlary Türkmenistandan Nurberdi Nurmehmet we Ak Muhammed Weltapar. Nurberdi aga ine dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenler, türkmen diaspora. Şolar üçin hatyra günüň siziň pikiriňize görä nähili ähmiýeti we peýdasy bar? Nurberdi aga. Bu Türkmenler için konsolidasiya, birleşmek. Öyle Türkmenistan'ın içinde de Türkmenistan'ın dışında da. Sol hatiri bunun oladı. Bütün Türkmen'in doğru erdim etmek için vacip gerek var. Nurberdi Nurmehmet aga, siziň pikiriňize görä Türkmenistanda hatyra günüň 12-nji ýanwarda döwlet derejesinde bellenilmeginiň ýatyrylmagyna halk nähili reaksiýa bererkä? Ýagny bu kararyň halka nähili täsiri bolarka? Bu wagtda jemleýiji sözüňizi aýdaýsaňyz. 12-nji ýanwarda ýaly Türkmen halkynyň wekilleri öz gahrymanlaryny ýatlar, aýatdy berdiler. Olaryň batyrlygyny gonar. Olaryň batyrlygyny geljek nesiller üçin ösünden geçirip bizim watanymyzyň rewaçlygyny, berkararlygyny saklap galyjak güýje urar. Bir milletde bolşýaly Türkmen halkyň öz aty babalarına gornosliýa olan işlerini boyutanya, şu duyguyu olan elinden alıp bolmaz. Şu duyguyu kaytan duyacak. Benim o çoktan teyarlanıp vatançılık borçlarının, vefat olanlarımızın ruhlarının beğenmelerini, onların yadigarlıklarının ebedileştirmelerini arzu ediyor. Bu yollar bizim yetkililerimize görevli olsun. Nurberdi aga, Ak Muhammed aga, söhbetleşiňiz üçin köp sag bolun. Sağ olun. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwuňlaryň bar ýanerleriň işini ot şeýreden atda. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan eller şolady. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saylandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamı tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň ummatlaryň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň hatyry uny bilen baglanşykly bu sanyny Göktepe mukammy bilen tamamlaýarys.